Hazreti Muhyiddin İbn Arabi ýaly ýaşaýly. İspaniýa tarapda ýaşanlardan Endülüs'ün menýän wagtynda bu matka muze wala asar bastany bolupdyr. Ýeriňiziniň iň kolokon mescidi İspaniýada müňsütülli mescid erti namaza jaý bolmaýan musulmanlar namaz okuyman bu matbar ýalaňa çeýlelen turisti jaý bolupdyr. Şo İspaniýanyň sürýän wagtyny Hazreti Muhyiddin İbn Arabi guddise siru gaty takwa adam Hudaýyň çyn welisi şoň bir gurrungyna aýdaýyn musulmanlar. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi kim? Guddise siruhu. Keramet görlen adamyň ýanyna bir kafir gelipdir. Ibrahim peýgamberi ot ýakdy diýerler. Ibrahim peýgamber ot ýakdy diýeni bir mejazi istiara alınıpdyr. Hakykaten ot däl o. Ýöne bir istiaraya ot alınıpdyr diýip täwil edip meni felsefe aljak bolupdyr. Onda oğul liptir, ocak ortada ýantyryň. Men peýgamber adal, Ibrahim peýgamber adal, Ibrahim peýgamber ýalakda dal. Bir sadece peýgamberiň ummeti bolup bilsem, Bismillahirrahmanirrahim diýip şu ortadan köz alyp eline saklady diýip men delim ýakana ot diýdi. Onanan adam gerek diýdi. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi şeýle keramet kökelse de bir musulmanlaryň biri boýnally diýe. Bir ýaşly bir heýwere biderek erwed adamyň biri boýnally diýe. Men boýnallym her namazdan soňra şu Muhyiddin İbn Arabi 10 mertebe gargyş etjek diýdi. Şu ýeriň ýüzünden sawolsa ganimat bolar diýipdir. Şu kerametli adama şey diýýär musulmanlar. Şu issa ganimat bolar diýip her namazdan soňra 10 mertebe gargyş ederdi. Namazdan soňra doga kabul diýip gargyş edýär musulman. Pikiri gözde namazdan soňra doga gaýtarylmaýan diýip Hudaýyň welisini ýerden mahw etjek bolupdy. Ol adam dünýeden geçdi diýe. Dünýeden geçende Hazreti Muhyiddin İbn Arabi da habar var şu gurrundan. Dünýä habar var, taryh habar var şoň sevjek diýip berenden. Hem şu zaman, hem şu zaman. Hazreti Muhyiddin İbn Arabi cenazasyna bardy diýe şoň. Ýuwşdym, şoň kefelledim, şoň bar gömüşdüm, jaýlaşdym diýe şony. Sonra ýolda gelýärkä bir muritlarynyň biri, muhlislaryň biri, ýa-ni Hazreti Muhyiddin İbn Arabi şagirt çykaryp, sofi terbiýet berip beren adam. Gel ustad öýe diýseň diýdi. Öýe götürüp şoňa iwiske getirende iwiskin imandyr. Öýleden öňçe jynada çykylypdyr, jaýlanypdyr. Nahar imandyr, ikindin imandyr. Awşam şam goýupdyr imandyr. Ýa-ni öýüň öýesi muhlislarynyň biri ýüregine çiğ getiripdir. Ha men taamymda bir gurrun bar bolmaly bir ustad imany diýipdir. Ýatsy namazdan soňra ýa-ni Yasin okuyandan soňra Hazreti Muhyiddin İbn Arabi guddise sirruhu gülüp gaty hoş bolup şamyn iýdi diýe. Mundan sorady diýe, "Ey ustad, näme etdiň?" diýende onu ogullydy diýe. Men aşladım her namazdan soňra 10 mertebe meni gargaşlardy. Şiň diri wagtynda men niýet etdim diýe. Özüm bilen Hudaý Taalaň arasynda niýet etdim. Eger şu adam ölse men imernem, içmernem ta Hudaý Taalasyň günahyny geçýän şädidi diýär. Şun jaýlak gelemden märde 70.000 la ilaha illallah etdim, ýa-ni ýatsy namazda şoň ruhuna bagşladym, Hudaý tarapdan elham boldy, günah geçildi diýip şoňa hoş boldum. Näme diýip şon peýgamberiň ummaty şu diýdi musulmanlar. Onda da Hazreti Muhyiddin İbn Arabi dünýeden geçende şu ben Huda pir adam, ostad adam şonu ýuwup gawja amad edip indi jenazasy kıljak bolup tabut agaçdan tabuta salyp goýdurlar diýe şonu jaýlamaly. Şonda bir geldi diýe eline şu tabutu otlajak men diýip diýe. İçinde bir biderek adam, erwed adam ýatyp bir saata sakally sofi şu zamany Hudaý diýip benen adamyň birge tabutu otlajak diýdi musulmanlar. Hudaý Taalaň emri bilen boğulna şelim yer çekdi diye. O hamın çıkaracak bol qadiýaly bolmaly, etek gidip üstüne kum gelýär diye. Mahulcak adam boy meselem gömülýän bolmaly, qadiýaly bolmaly, kellen çıkarýaly bolmaly, şoňa şelim ýene etek gitýäli diye. Kellen çıkarýaly ýene etek gidip fakat kelleji görün ay ahyrda ýok bolsun Hudaý tarapdan azap bolmaly diýip göm gaýtdylar diýişet adany musulmanlar. Musulmanlaryň zindigisine dilletirmek, aýbynyň ýüzünde bolmak Hudaý Taalaň dostlara aýdypdyr. Şiň efsary, gowgula basyň. Şi boşanygly bolsa, şi azat bolsa,
şu halanny keplese musulmanlaryň aýby barada Hudaý Taala şuny Allah diýmeden alqalar dünýeden geçip bolanny diýipdir.